Giç yaxşı, hormatly adamlar, bugün sizin bilen din söhbetlere o programamıza devam edýäs. Ýalňyşmasam bugün illeşler Kadir Gecesi diýip hasap edilýän gece, ýa-ni soňky Ramazan aýynyň soňky Juma güni bolmaly. Şeýle ýöne bugün bir üýtgeşik aýat okars diýipdim. Iň bir üýtgeşik aýatlaryň biri illeşler. Kalam suresi 13. aýatyny okaýas bugün üýtgeşikligine hazır görüp diňläp görersiňiz. Indi gysga bir zat aýdym, soň Kur'an diňläli. Kur'an diňletjekse bu gysgarak ýerlerini. Ine aýdarlar, Kur'anyň içinde hemme zat ýazylgyly, hemme zat bar. Öň bolan zatlaram bar, mundan soňky boljak zatlaram bar diýip aýdylýar-da. Soň o sereden wagtyň o hemme zat bar ine hapa sözler hem bar-da Kur'anyň içinde. Adamlaryň öz arasında söwüşýän, bir-birine söwýän sözler bar. Indi men size manysyna geçmäkem häzir bir Kur'andan şu Kalam suresini diňläli. Nädip okaýarlar. Şonu bir diňläli, ondan soň manysyna geçersiz ýuwaşlyk bilen. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami ve ma yasturun. Ma ente bi ni'meti rabbika bimecnun. Hawa ýani Kalam suresi şey dip girýär, illeşler ine görüň äheňe, ýa-ni makamy diýilýär-de. Kulağa hoş, ýakyn. Indi size asyl gelmeli ýere dogry getireýin taýda. Şu taýlaryny diňläli, o bugün okajak ýerimize. Hemmazin meşşâin binamim mennâ'in lil hayri mu'tedin asim utullin ba'de zâlike zanim. Ne şu iň soňky okan ýere, ne şu taýy bizim şu günte ele alýan ýerimiz. O ýene bir gezek diňläli, näme diýýär? Nähil kulağa hoş gelýär diýeň. Manysyna geçmäkä. Utullin ba'de zâlike zanim. Utullin ba'de zâlike zanim. Ýene bir gezek. Utullin ba'de zâlike zanim. O illeşler şeýle, ýa-ni diňläp giderseňiz şeýle gowy hatda soňlaryna dogry hasam äheňler artýandyr. O taýlarynam görüň. Lekum lema tahkumun. Selhum eyyuhum فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. Yeterli. Bizim de öz yankı edilçol ayetimize gelelim. Allah. Bu ayette näme yazıyor illeşler? Utillin ba'de zâlike zenim diye. Utillin demek gödök demekte. Gödök adam. Ba'de zâlike bunun üstüne de zenim celevin çağız demek illeşler. Katı ağır o bir söz. Yani bunu indi tercüme eden wagtlary katı yumşadyp tercüme edýärler-de.
Bu taýdaky sözüň manysy gönüden gönü jelegiň çagasy diýmek. Ýöne muny terjime eden wagtlary keseki diýip etip görýärler. Ýa-da nikahdaşy çaga ýa-da zina çagasy diýilen ýaly terjimelere girýärler. Welin o däl, zina çagasy diýip ýazan wagtynız ýa-ni zina çagasy diýip çykýar-da, ýa-ni zenim diýip çykan ok arapçada. Aýratyn ýa-ni ýöreýte söz bar. Indi bu nereden gelýär, näçin aýdylýar diýip sorasaňyz, munuň bir gyska taryhçesinä göz aýlaly. O Kur'anda hemme zadyň sebäbi bar diýýärler. Welin Kur'anda ýalňyşmasam 600 näçe sany aýatyň sebäbi görkezliýär galan aýatlaryňky biraz nemerak geçýär-de. O indi geleli göreli o näme diýipdir alymlar. Ine şo ýanky aýatyň Galam suresi 13-nji aýatyň diýip açıklamasy diýip ýazypdyr. Türkçeden aldım o izleşler. Ýa-da ine kime değişildiğini hem ýazýar. Abdullah Ahmet Akgül diýär. Sizem tap okap görüp bilersiňiz türlü nemeler var. Köpüsi gaçynýar hakyky manysyny terjime etmekden. Welin o näme diýär? Ine zenim aşagda ine garalar bilen ýazypdyr. O zenim sözüniň o arapça dilinde diýär. Zina mahsulü çocuk diýär. Zina mahsulü çocuk näme diýmek? Zinadan hasıl bolan çağa diýmek. Zinadan hasıl bolan çağa. Bu yumşadylan görnüşi terjime edýärler. Şeyden terjime edilýär. Kakasy näwelli çağa diýip edýärler käbir ýerlerde. Käbir ýerlerde nemäniň nikahanyň daşyndaky çağa diýip terjime edýärler. Şeýle soň munyň sypatlary bar. Ýa-ni korkak diýen. Ezik, ondan sonra ýene nämeti aşak derecede adam diýilen ýaly manylar hem bar. O manylar nerden gelýär? Ýa-ni sypat o sözler. Bu manylar birine o ýa-ni jelegiň çagasy diýsen, eýen şonu kiçelýär-de awraýyny peseldiýän şey diýelim. O ayatda da edil şonuň ýaly nemede gelýär. Ine göreli näçin gelipdir. Indi ýene bir san neme göreli sebäbini. Ine şu taýda da ýazypdyr. Bir waka bolup geçýär. Peýgambere Velid bin Mughire diýip bir adam urşýarlar öz aralarynda. Öz aralarynda urşýar. Bu taýda aýtmagyna görä özem 18 ýaşyndan hem kiçi bir adam. Kiçi de näzir nerden çykarýanymy aýdyp berjek. Biraz urşýar, soň ayet gelýär, ýa-ni okudy bir sany aýat. Şoň öňündäki aýatlarynda da ay ol neme erwede adam ahlaksyz ýene näme eýle beýle diýip o söp gelýär, ýa-ni gödek diýýin, soňdan bularyň üstesine de jelegiň çagasy diýýär-de. Şey diýär, bunu ayet. Ýa-ni peýgamber bilen urşýar, soň ayet gelýär. Peýgamberiň näme arkasyny almak üçin diýip kabul edin bunu. Ne bu Mughire diýilen adamam bu taýdak nemeleriň aýtmasyna görä, soň diýär hakykatdan 18 ýaşyna gelen wagty diýär öz kakasy diýär şol neme bolanda hakyky kakasy diýilen manyda gelip eýe çykdy diýilýär-de. O bir adam öz şahsyny nädip bilip bilýär, bilmedik o eýe çykyp emesde. Ýöne bu taýdaky illeşler Kur'anyň çeşmeleri bilim tarapyndan ele alan wagtyňyz batty gowşak galýar. Ýöne bu İslamyň öz çeşmesi bolan soň aralyasy. Şeýle ýani gepin gysgasy Peýgamber Mughire diýip bir oglanjyk bilen, çağa bilen çekeleşýär, urşýar, bilmedik o 10 ýaşyndamy, 11 ýaşyndamy, 18 ýaşyna gelen wagt hakykatdan hem öz kakasynyň başgasydygyny bildi diýär-de şo ýazan ýerine görä. Biz şoňa dikkat etmesek, el alsak. Şey diýär. Indi
şeyle bir manidaki ayet, yani ben size ayeti dinlettim de nähili gowy edip okaýarlar ha. Bular ýakynly. Bu gözlerinden ýaş akyp namaz okap etmeli bu ya. Yani manysyna seretseňiz gödek ve üstesine de jelebiň çağas diýýärdi. Indi men bu size göne şu mana gelýändigini bir Arapların öz web sahypasyndan terjime edip berjekde, ýani terjimesini görkezjek. O taýda näme diýipdirler göreli. Bedim geldime? Geldi. Yine iyileşler şu taýda nemesi var da reklamalar yapayım, ünsü ölmez ýaly. Yine şu zenim diýilen söz şu. Zenim ýani yine şu taýda da geçýär. O ýani Arapça, İngilizce nemesi terjimesi ve sahypanyň amady bab. Kapı diýmek Arapçada bilýäňiz. Ve şu taýda terjime edipdir ne? İngilizcesi bu. Şimdi şu sözü İngilizce bilýänler bilýändir. İsteseňiz yine edil şu sözü alıp ýazyp görüň. Ýanky aýdýan da manynda gelýär. Yine bu taýda da spot görünüşi var. Yine şu spot diýmek bulam at görünüşi. At görünüşinde ýanky jelebiň çağas diýilen manyda gelýär. Soňra keseki manylarynda gelýär. Şimdi keseki manylarynda gelmesi şundan gelýär. Kredin biri başka yerinin çağası olsa keseki bolýar, doğru değil mi? O soňky gelýän manylar, yani asıl manysy şu taýdaky, ýani İngilizçedäki manysy. Men onu okap durmaýyn. Düşünýäňiz. Soň o spot hökmünde de ezik ve aşağı dereceli adam diýilen ýaly bir manylar var. Ola İngilizce isleseňiz bu sahypa var, soň ýene de ýalňyşmasam El-Mani diýip bir terjime edýän sahypalar bolmaly. Men köpräk kullanýan sahypalarym şular Arapça käbir sözleri manysyna seretmek üçin. Başga da kän internetde ýani en köp giňiş şular barda. Ve bu taýda da ýazýar ýene görüşüňiz ýaly näme mana gelýändigini. Gynandyrjy. Meniň tarapymdan hakykatdan gynandyrjy. Men bu nemeleri okan wagtym haýran galdym. Indi şu kitap mukaddes bolmagy diýilen soraw çykýardy orta öz-özüne. Indi bu şu soraw çykmaz ýalam şu zatlary hiç ýerde okap aýdyp dengelýän dälsiňiz ýöne ine şu hazır Ramazan aýy soňky hepdesine girdikde tez wagtdan näme diýär o gutarýar ve birden hatimler Kur'anlar okulda yine şu taýda da yine şu aýet we muňa benzeşde gatkan aýatlar var. Indi bu açyk hapa söz. Bir adama gönden hapa söz bilen ýanky söýülýän bir söz. Söýülýän nemeler aýatlaryň sany sajagy ýok da. Söýülýänler var. Ondan soň haýbat atýan aýatlar, ýakaryn cehennemde. Hemmäňiz ýakaryn diýilen ýaly aýatlar var. Garaz bir bu adaty bir insanlaryň öz arasynda uruşýan, söýüşýän ýa-da pikirlenişi diýseňiz hiç ýalňyşmarsyňız. Kur'an hakykatdan hem şeýle we gaty sada dil bilen ýazylan çağlara okulyp berilýän hekaýe bardyr. Şeýle ýani şu taýda näme söz bar? Utillin. Gödek diýmek. Ba'da zalika we munyň üstesine de zenimin diye. Jelebiň çağas diye. Bu ayet. Bu şeydip ayet yani. Gödek ve munyň üstesine de jelebiň çağas diye. Yani söýýär. Sonra izinden hapa gep bilen söýüp gutarýarda nämeni. Söýmesi ýansy diýin. O illeşler indi şu kitabyň o mukaddeslik derejesine soran. Özüňize. O bir yaradyjy, bir peýgamberi berýär, kitaby berýär diýeli. O şu Kur'anyň içinde aýdýan nebelerde öňe sürýän düşünjeleri. Izinden hem bolsa söýýär. Kime söýýär? Öz yaradan bir adamna söýýärdi. Yani kabul etsek, yani teknik manyda şol bolýar. Kredin bir, yani Allah birini yani jelebiň çağız edip yaradýar.
Soň bir gün görseňem urşup görşeniň bilen ayet iýerýär. Ve bu ayetin bütün dünya, bütün aleme rahmet bolmaly. O bilmedim ýa-ni düşündirip bildimmi? Bu soru akly ýerindäki adamlaryň hemmesine gelýän sorawda. O Allah yaratdy da hemme zat dogry dälmi? Şonuň ruhsady bolman hiç zat gymyldanok, hereket edenok değil ya. Bolýa. Sen onda birini jelep buň çağasyndan döredýän, soň oňa da söýýän. O günäkär kim ine diýilen soraw näme etmeli? Onuň ruhsady bolman bolanok diýär-de. Käbirler o şunu aýtsaň, ýok diýär, ol öz elindäki zat diýär-de. Bolýa. O öz elindäki bolsa, o şo çağa şeýdip dogulmagy o bu gurnady. Bolsa ejesi kakasy ýene nämelerdir-de. Ordalmy? O ýeneden o çağa günäkär däl bolýar. Iň soňunda ýanky gelip o çağa näçin söýýär. O çağa ýanky 18 ýaşyna gelenden soň diýär şu aýatda hakykatdanam çyn bolup çykdy diýilen ýaly manyda beripdir de ýanky tefsirleriň birinde gördüňiz. Umuman bir akıl alar derecede däl. Indi men bu taýda biraz nämäge geleýin? Sebäbi soňky din söhbetler biraz başgaçarak bolup başlajak. Men bu taýda asıl niýetim Kur'anyň içinde we hadislerde aslında nämeler ýazýar. Siz okan wagtyňyz manysyny düşüp okan wagtyňyz nämeler görürsüňiz diýilen nemede de bu entek men kiçijek bir görnüşini aýtdym. İçinde okudukça hayran galarsınız. Yine nämeler bar diýdik Kur'anda? Talançylyga ruhsat berýär, ýa-ni ruhsat bermedäl, talançylygy edin diýär. Öwünýär Allah Araplara talançylyk etdirmek bilen. Ondan soň aýallar gyrnak etmek bar. Ondan soň gyrnaklary jelepçilik etdirmek bar. Bu zatlaryň hemmesini okuduk. Ine Kur'anyň içinde ýazýan aýatlary okuduk da. Ondan soň ýene näme bardy? Kur'anyň aslında Araplara gelendigine değişti bu. Bundan öňkü din söhbetlerinde okuduk da ona. Ondan soň şerabyň gadagan edilmesi 20 ýyl sürýärde. Ýani peýgamberiň soňky 3 ýyly, ýani ölmezinden soňky 3 ýylynda şerap gadagan edilýär Kur'anda. Ýani ondan öňkü 20 ýyly peýgamber, ondan öňkü 20 ýyly da hiç içki haram, ýani haram diýmek, gadagan diýmek ýyldaşlar, gadagan edilmändir. Näçin? Hatta hadisler var. O peýgamberiň o içýändigi barada. Hatta ýene bir hadis var. Ine Hamza diýilýär-de peýgamberiň kakasynyň dogany. Agasy bolýar-da. İçkili wagty o şarlatan diýip gülýär-de. Şeýle hadisler var. Bu İslamyň öz çeşmeleri aýdýar buna. Başga bir ýer aýdan başga bir ýere. Soň şondan soň ýuwaşlyk bilen başlaýar. Ýani aýdyp ýani şerapda peýdalaryň boluşýan ziýanlaryň bar diýip aýdýar-da. Öz agasyndan gepeşden wagtda öz agasam içkili. Näme üçin gepeşdi? Urşýarlar garas, ýani düýeleri, iksan düýäni öldürýär. Kimin alynyň iksan düýesini içkili halatynda gelip öldürýär, soň o dawalaşýarlar. Şo taýda peýgamber bilen biraz çekeleşýär öz agasy, ýani kakasynyň dogany. Soň şo taýda sen şarlatan diýilen manyda bir söz aýdýar. Ýani sen hakyky peýgamber däl diýilen manyda söz aýdýar. Ve bu zatlar hadislerde var. Ona öňümüzdäki nemelerde belki okars. Ondan soň Kur'anda peýgambere çäksiz aýal berilýändigi barada aýat bardy. Ondan soň ýani çäksiz diýmek islan aýalyny alyp bilýär. Şoň äri bar bolsa da. Ve ona mysal hökmünde de ýani öz öwey ýolunyň gelini, o gelini aslında onuň öz duwa ýurduny diýeli ýa-da kuzen diýeli. Ýani
kakasının ayal doğanının kıyızı. Ne? Birinci övey oğlu bilen öylendiriyor. Son övey oğlundan ayrılışandan son öz alıyor. Ve bu ayet var. Edil şoňa değişli. Ayet. Ona geçenki emelerde okuduk. Eğer görmedikleri var olsa tutuş playlist hükmünde gidiyor. Playlist açıp o görüplerler. Din sohbetler deyip. Şeyle yani Kur'an'ın içinde katı üyüt köşük size gurrun verilmeyen hatta menin en tek ekranda arkayın aydıp bilmeyeceğim yani arkayın diyen utanayan da bunun içinde aytmana. Şonun ýaly zatlarım bar. Ne bu iň uç nokoty diýen meniň üçin. Men ondan aňyrsyna geçip bile bak. Ben iýleşlemedim. Ve o soň ýene bir neme berjek aşağı link oklar. Kur'an'ın Türkmence tercümesi. Kimin tercüme edendiği bu arada hiçbir maglumat yok. Yani ben okap gördüm. Tercümesi beyleki Türkçe, İngilizce tercümelerinden has doğrurak değil. Yani 100% doğru değil. Has doğrurak gördüm ben bunu okap. Sözleri, nemeleri, yer ve yer ekeni. Ben şonun için şon linkini aşağı okuyacak. Siz isleseniz ne dersiniz? Yani PDF biraz görümü ulurak. Yani görümü olsa da kızıklanyanız var olsa şu taylardan görüp okuyup kızıklanıp bilirsiniz. Yani näme var aralarda gidiýändigini içinde okan ya da näme düşünýäňiz. Köp adam okan wagty hiç da düşünen ok. Näme üçin? Sebäbi Kur'anyň manysyny tefsir diýip bir zat bardyr. Tefsir. Şolaryň ýa-ni üstü bilen döre diýerler. Ýoksa şo tesvir bolmasa ýa-ni many çykan ok. Ine şeýlere illeşler onda şu taýda o jemläp bileris. Men başga aýtjak zadym ýok diýýäli ine. Allah gahar gelen wagty söwgen bilýär. Menem söwjek wagtym gönünem etmeýän o Allah'ın ayetini yazıp koyuverýän. Yazışan wagtym o şeýle ýerlerde işe ýaraýar. Onda indiki hepde ýene görüşýäris. Sag bolun dinläniňiz üçin.